Vice-premier Çağrı Kılıçowyň ýylyň 8 ay boýunça beren hasabatyna aýdylmagyna görä, geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilenine söwda dolanşygynyň ösüşi 120,8 göterme. Önüme öndürmeň ösüşi bolsa 117,6 göterme deň boldy. Emma muňa garamazdan azatlyň habarçylary ýurduň döwlet dukanlaryna akşol sanyna bazarlardaky söwda hyzmatlarynyň derejesiniň garaşsyzlygyň 30 ýyllyk bayramçylygynyň öňü syrasynda odal görülmedik derejelerde pese gaçanlygyny. Bu ýagdaýyň ilatda barhakan alada we nägilelik töredýänligini habar berýärler. Döwlet dukanlarynaky iş tertibine laýyklykda olaryň käbiri ir sagat 7-den agşam sagat 20, beýlekileri ir sagat 8-den agşam sagat 20-re çenli işlemeli. Emma Aşgabatdyny bir aýa golay wagt bäri dukanlar ir sagat 5-de açylýar we sana ýetdi, maňa ýetmez diýilýän dagwal döwlet sewdasyna çörek alyp ýetişjek adamlar bu ýere has ir, ala garankyda gelmeli bolýar. Sebäbi ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä giç gelene çörek ýetmeýär. Yerli synçylar daňdan edilýän çörek sewdasynyň sebäbini garaşsyzlygyň ýetip gelýän 30 ýyllyk bayramçylygy, azyk howpsuzlygynyň döredilen nuwaradaky resmi beýanatlary ýalana çykarýan uly nowatlary, barha beter ýakasyny tanadýan ykdysat çökkünligi görür gözden ýaşyrmak üçin görülýän wagtlaýyn çäreler bilen baglanşdyrýarlar. Öňkü ýyllarda Türkmen prezidenti bayramçylyklardan öň dukanlardaky we bazarlardaky söwda medeniýetini, aly üçünçüligini we el ýeterliligini ýokarlandyrmak tawsyryklaryny bererdi. Emma ol soňky döwürde näme üçindir bu tawsyrygy bermeýär. Şonuň bilen bir wagtda dolarlaryň gara bazar narhynyň arzanlamagy hem dolar bilen gymmatlan azyklaryň arzanlamagyna getirmeýär. Synçylar bu ýagdaýy dowamly çökkünligiň barhat şuňlaşmagy, häkimetleriň çäresizligi bilen düşündirýärler. Çörek diňe paýtagtdaky dukanlarda satylýar. Beýleki ýerlerde merkezden daşragy gitdiňçe çörek üçünçüligi gaty kyn ýagdaýda diýip azatlygyň habarçy saýdýar. Onun sözlerine görä görnüşinden häkimetler diňe paýtagtdaky çörek üçünçüliginiň aladasyny edýär. Sebäbi bu ýerde dünýä ýurtlarynyň diplomatik wekilhanalary ýerleşýär. Mundan öň häkimetler azyk nowatlaryny görür gözden gerilejek bolup subsidiýalenen azyk önümlerini adamlaryň öýlerine paýlamak düzgünlügi girdi. Eýsem dukanlaryň işgärleri, harytlary adamlaryň öýlerine eltip bermek, dukanlary iş wagtyndan has ir açmak ýaly öz borçlaryna girmeýän talaplara nähil garaýar. Habarçy dukan işgärleriniň bu talaplardan gaty ýadanlygyny, sebäbi olara goşmasy zähmet üçin hiç bir goşmasy hak tölenmeýänligini aýtdy. Ýöne olaryň çydamakdan başga çykalgasy ýok. Sebäbi işi kuýuply her iki adamyň biri işsiz diýip habarçy özüniň işsizligi üçin döwletden kömek pulunu alýan bir adam hem bilmeýänligini sözüne goşdy. Türkmenistanyň 1990-njy ýyllaryň başynda döwlet edara kärhanalarynyň ýapylmagy, täze iş orunlarynyň ýeterlik döredilmezligi we o huzurundaky gazanç mümkinçiliginiň peselmegi bilen başlanan işsizlik torwal töwdügarlar diýilýänleriň we köçe satyjylarynyň ýyl-ýyldan köpelmegine, häkimetleriň olara garşy izgiderli göreşmegine alyp geldi. Azatlygyň mardaky habarçysynyň maglumatyna görä, şu aralykda belki de yetip gelýän bayramçylyk bilen bagly polisiýa köçe söwdügarlaryny tutmak we olaryň ellerine harytlaryny almak çärelerini güýçlendirdi. Bazarlar ýapyk bolan soň Maruga bayramal şäherlerine göterip biljek adyklaryny alyp köp gatly jaýlaryň kwartiralarynyň kapylaryny kakyp kapyma kapy diýen ýaly aýlanýan. Jaýlaryň arasynda awtologly durup ýaşaýjylara öz önümlerini hödürleýän adamlaryň harytlary polisiýa tarapyndan tutsak edilýär diýip habar saýdýar. Şu gün polisiýa üstü garpyzly ýukulogyny polisiýa edarasyna alyp gitdi. Sürüjüniň men kireýine tutulan öz ýüküm därleýän sözlerini diňlän tapylmady. Onun sürücülük şahadatnamasyny alyp işini salgy işgärlerine geçirdiler diýip habarçy 11-nji sentýarda beren maglumatyny aýtdy. Şol gün Oğulhan köçesinde ýerleşýän polisiýa darasynyň töweregine, şäher polisiýasynyň agdyna, hatta arka tarapyndaky Bayramal köçesinde
dergödäniň daşynda hem bir kanun söwdada tutulan we ellerine karytlar alınan adam gaty köp bolupdyr. Polisiýa olary birinji gün gelmeliligini, şoňa senli derňe güýçleriniň dowam etjekdigini, harytlaryny ýerine bermelimi ýa däl meseleniň innik hepde çözüljekdigini aýdypdyr. Adyklaryň birinji güne senli zaýlanjakdygy baradaky delillerini diňlemändir. Adatlyň habarçysy bilen gürleşen raýatlaryň biri başga alaş tapman öýe un, çörek, ýa galmak üçin öz önüren ady gönümlerini satjak bolanyny aýdyp, bizini ogurluk etmelimi, jinayete baş goşmalymı ýa-da 10 kat jaýyň üstüne çykyp öz janymyza kast etmelimi diýip häkimetlerden ören nägile bolanyny daşyna çykardy. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä, hökümet adamlara un paýogyny hem berip bilenok. Üstesinde garip halkyň elindäki 5 kilogram sogony gözlükýär. Adatlyk bu habarlar bilen baglanykda söwda we taşaryk iqtisady ara gatnaşyklar ministrliginden, Türkmenistanyň içeri işler ministrliginden goşmaça maglumat ýa düşündiriş alyp bilmedi.